Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siretün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in 90. kısmeti. Zamanı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine geldiler. Sulh-i Hudeybiye'den takriben kança zaman ötdü, kança gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam demras bulundular. Mekke'den bir adam benami Abu Basir ki xeyli Mekke'de şikence oluyordu, buna azap veriliyordu. Medine kaçıp geldiler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanına gelip Musulman da çünkü Mekke'de buna azar veriyor iken, şikence ediyor ikenler Peygamber Huda Aleyhissalatu vesselam'ın yanına gelip bana diledi. Kabileye Sakif'ten tubul. Kança gün ötmän durup izinden Kureyşler iki nefer iberdi bunun. Kança gün näme şo gün iberdiler. Kureyşler iki nefer izinden gelip Peygamber Huda Aleyhissalatu vesselam'ın yanına gelip şol haty piş etdiler. Aýtýar ki, şol haty ki Sulh Hudaybiyede ýazylan te mohur uran toňaz, ana şoňa görä bu Abu Basir bizlere teslim edin diýdi. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem çünki ahadda durmaly te sulh bolan ortada Abu Basir razıyallahu teala anhunu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam iki neferin eline teslim ettir alyp gidin diýdi. Abu Basiri bu ikisi ýaňky Mekke tarap alyp barýardy Medineden xili çykandan soň bir jaýa geldiler Zulhuleyfa diýen ýere. Zulhuleyfede gelip demras edildi, bular öz atlaryndan düşdi. Abu Basir ýaňky neferleriň biriniň şemşirini aldy da birini bolsa öldürdi. Iki neferin. Kim onu esir edip äkidi otydy. Abu Basir muny öz şemşirle öldürdü, biri galdy, biri bolsa dubara pes. Abu Basiriň elinden korkup Medine gaçyp geldiler. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de oturuyor bu nefer içeri mescidin içine gelip hili varkata Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem adı tutup kıygırıp yuguruk geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tatmen bir gep bardır dediler. Ana son kança vakt ötmen durup Abu Basir'im elinde de şemşir olan girip geldi. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem Abu Basir'e etti ki näme gep diýse Abu Basir etti ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen öz ahdinde durdun men bulary teslim ettin. Lihaza Allah Teala men bulanlardan gutardy men bulan birin bolsa öldürdüm o birin sen ýanyňa gaçyp geldi diýip bödüydiler. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem Abu Basir aýtdy ki sen näme iş edip goýduň diýdi. Derhal ki şul eden işin bilen iki kabiläň ortasynda ýa Medine bilen Mekke'nin ortasynda dubara uruş tursa turup biler diýdi. Ýagşy iş etmäpsiň diýen gep aýtdy da. Ana soň Abu Basir diyor, bildi ki Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem dubara merdumi Mekke mun teslim etjek, dubara berjek, bul fawran Medine'ni terk etdi. Abu Basir gaçyp gitdiler, bardylar sahil derya, deryanın gapdalyna, ana şu ýerde bahryň gapdalyny bul özüne jaý tutdy, özi şu ýerde budubaşydyr sükunet etdiler. Soň diyor kança merhale ötmen durup, kança unutmen durup Abu Cündel razıyallahu teala anhu eşten Abu Basir'in şu ýerdeligine. Abu Cündel'em bar bu Abu Basir'e bar goşuldy iki boldular. Ondan soň ýene bardy, ýene bardy, ýene bardy. Ana hulasa Mekke'de kimi ki iman getirse, musulman bolsa, çünki Medine gidere goýmasalar Abu Basir'e gel goşulýardy. Ana şödüp Abu Basir bir ketteken özü bir grup boldular, ketteken cebhe boldy. Bular merdimi Mekke Kureyşlerin özlerini bela gaýtdylar. Nädip? Kureyşileriň mallary eger Medine'den golaýsa bazen korkuyordular. Daralik sul ortada bardy. Lekin bular derýanyň gapdyryny alyp gitjek bolsalar, Abu Basir öz grupu bilen barýardylar da bularyň mallaryny ganimet alýardy. Ana şödüp bulara köp bir ketteken zarba getirdi. Müşrikini Kureyş xeyli derbeder oldular Abu Basir'in elinden. Her cevani ki musulman bolýardy gaçyp Abu Basir'e goşulýardylar. Ana şo boldy ki merdimi Kureyş Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve selleme namy berdi. Aýtdy ki ey Muhammed diýdi. Sen şul ýagylary jemläp al diýdi. Abu Basiru, Abu Cündelu şu sahabeler iman getirip gaçyp ora barantylar şolara işaret etdi. Şu ýagylaryny jemläp al diýdi. Bizler derbeder etdi diýip müşrikin Kureyşiň öýdäýdi oty. Mundan bir ýaňa her kim ki musulman bolýar Mekke'de, onda Medine barsa sen serperestlik et, başga ýere gitmesin diýip anamyňa da kaýyl boldy. Derhal ki Kureyşiler mana şu aýdan gepinde bular uttuk diýip ýöte. Hazret Omar bar, başga ashaby kiram bar, xeyli jigerxun bolanty bu gepe. Amma indi bolsa Kureyşiň özi ki musulman bolanlary Medine kabul et, öz zir tahtyňa al diýip bulan özleri namy berdi. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem hem Abu Basire nama ýazdylar ki Medinä gelsin diýip. Ana soň Abu Basir rahatlyk bilen öz grupy bilen Medinä geldiler. Mundan buýana her musalman iki bolsa gaçyp Medinä gelse, ondan dubara bermeli däti. Ana ol ähtnamaň biregi mükemmel uçdy halas boldy. Ana şu rakam tarykada Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem tarakky edip gidoti. Indi geldik ýeddilenji hijriýe. Ýeddilenji hijride Sulh Hudaýbiýeden soň-da Hezreti Amr ibn As, Halid bin Welid, Osman bin Talha, ki Mekgäniň baryp duran komandanlaryndandy, jawanlaryndandy bular. Ana indi bularam bolsa iman getirdi-de Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýene Medinä geldiler. Üç däne ketdeken sahaba, ketdeken kumandan. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Mekge bizlere jiger guşalaryny iberipdir diýdiler. Şul gepi Pygamberimiz bu üçüsi gelensoň aýdanty. Ana şödüp Halid bin Welidem musulman boldy, Amr ibn Asam musulman boldy, Osman bin Talha-da musulman boldy. Indi Mekgede başga kim galdy-da? Ana şul üç däne tiki joş-u huruj Mekgede bardy, leşgerler mükemmel nirumend bolýardylar, amma indi üçüsem Pygamberi Huda sallallahu aleýhi we sellem ýanyna geldi. Hulasa, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň zindegisi Sulh-i Hudaýbiýeden soň iki bagşa taksym bolýar. Bir bagş bolsa, irsal-e dawetnama patyşalara ki yslamy kabul et diýip. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem hat iberdi, dawetnama iberdi, bul bir. Ikilenji bagşy faaliýeti nizamy, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz nizamyny, faaliýetini getirdi. Ýaňky leşgerleri taýýarlady, musulmanlary taýýarlady, musulmanlary jeňji gurşady, tamrin berdi, ana bu iki işi pygamberimiz edendiler. Iň owalky bolsa, ýaňky serzeminler ki gapdallarynda bardy patyşalar Habeşe bar, Misir bar, Yrak bar, Iran bar, Rum bar, ana bu rakam kişwerlere pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem namy iberjek boldular. Sahabeýi kiramlaryň içinde tejribekar-u, dana-u danyşmendini kygyryp ýanyna getirdi. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem meşwere etdiler, ki şul patyşalara men namy berjek, islamy kabul etsin, islamyň namasyny diýdiler-de. Ana soň bular meşwere berdi ki, ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, bu patyşalar biduny imza ýa biduny möhür namany kabul eden ýok, bizlerde möhür ýok diýen pille Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň ýüzügi bardy. Ýüzüginde Muhammet Resulullah ýazylgy durdy. Ýüzügiň depesinde bolsa Allah bardy, ortada Resul, aşakda Muhammet bardy. Ana şol ýüzüge betawr bir möhür gurşadylar-da, ýaňky namany ýazyp bolup, möhür gurýardylar, ana şol pygamberimizi iberdiler. Iň owal mertebede Habeşanyň patyşasy Ashama bin Abjar, ki muňa namy berdi Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem, Hazreti Amr ibn Umaýýa Zumarynyň elinden, Zaman iki diýür, nama ýaňky Ashama Habeşanyň patyşasyna ýetişdi tagtyň üstünde otyrdylar. Bul namany açyk gördi, Bismillahirrahmanirrahim, nama Muhammet Resulullah tarapdan diýip ýazylan ekeni. Patyşaýy Habeşe diýip tagtdan düşüp ýere gelip oturdylar. Ýerde oturyp Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem namasyny okyp gördi ki muny taryf edipdir, magtapdyr, musulmanlara pana beren te Habeşede, musulmanlary zirperesine alan te zir tahtine, ana şo da üçin taryf edip, Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem Habeşanyň patyşasyny imana tarap dawat eder ekeni. Ana soň diýer, ýaňky namanyň ahyrynda mana bul aýat Kuranam bat Aly Imranyň 64-nji aýaty, Ýa ahlal kitabi, ta'alaw ila kelimetin sawain beýnena we beýnekum, ki eý ähli kitap, Habeşe merdem ähli kitapdylar, Isewitdiler. Eý ähli kitap, geliňizler bir kelimä tarap ýygnanyşaly, ki ol Allanyň birligi. Lihaza ana muňa dawet berdi we Habeşäniň patyşasy musulman boldy. Hazreti Jaferiň elinden. Hazreti Jafer razyýallahu taala anhu Hazret Alynyň dogany bolýar, Jafer bin Abi Talib. Munuň elinden musalman boldular. Ondan soň munuň bilen ähd-u peýman etdiler. Habeşanyň patyşasy dubara pygamberimize nama ýazdy. Namasynda aýtdy ki, Men patyşaýy Habeşe Ashama tarapdan Muhammed Resulullaha diýdiler. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Namaň maňa ýetişdi, namaňy okyp gördüm, lihaza men musalman boldum Jaferiň elinden we seňa etjek beýatymy Jaferiň eline etdim, mundan buýaňa seniň emriňde diýip ana şu rakam namany Pygamber Huda sallallahu aleýhi weselleme bul ýazyp iberdiler. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem ýaňky patyşaýy Habeşeden Jaferu hemralaryny aman sag ibermekligini takaza edenti Medinä tarap. Ana soň diýer, Habeşanyň patyşasy ýaňky Jaferiň öz hemdiwarlaryny beste lükgesine. İki tane kişte tayyarlap kişte de iberip koyverdi. Hazreti Amr ibn Umayya Hazreti Cafer'i Peygamberimiz Huda sallallahu aleyhi ve sellem yanına Hayber meydanında teki alıp geldiler. Beste musulmanları öpüle Peygamberimiz Hayber'e fethedecek olup kal'anı muhasır etmediydi ki Hazreti Cafer Habeşe'den geldiler. Ana hulasa gep avvalin nameyi ki giden te Padişah Habeşe tarafta olup musulman boldu. Takriban bul yeddilenci hicridete. İki yıl, iki yarım yıl musulman bol durdu bul. Dokuzlenci hicride Gazvay Tabuk'tan son vefat ediyor. Yankı Habeşan padişahı. Köp bir yakşı adam te, nerimdil adam te. Vefat etti Peygamberimiz Huda sallallahu aleyhi ve selleme vefatının haberi yetişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şol gününe gamginlik aldılar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gaybana cenaze da muňa okuydular. Padişah Habeşa gaybana cenaze da okuydu. Xo'p, muňa Peygamberimiz köp gamginem boldular. Aytdi köp bir tana insan dedi, köp narimdil insan dip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam tarif ettiler. Anında avvalin namane Habeşa'nın padişahına varan hulası olan musulman boldu. İkilenci namane ile gidiyor. İkilenci namanı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mısır'ın padişahı Mukavkis'e veriyor. Aya Mukavkis imanı kabul edip Peygamberimizin gepini kabul eder mi etmez mi? İnşallah geliyor kısmette bahs olur. Ana şu rakam Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem çünkü indi uruşmalda merdimi Mekke musahimde 10 yıl çile Peygamberimiz İslam'ın gösterişini her yer alıp barvati. Peygamberimiz İslam'ın davetini her yer alıp barvati. Bir taraftan Medine'de temrin görüp leşker tayyar bolvati, ana bu sulh Peygamberimiz ve beste musulmanları bir yaxşı oldu, faydasına bulundu. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.